Atanazar aga ýene bir işle illeşme ýazypdyr-da. Nesimini dawadan soýdular diýipdir. Şu barada bir ýa bir rowaýat bilseň aýdaýsaňa diýipdir. Magtymguly bilen Durdy şahyryň aýdyşygynda şonda gelýär bu Nesimini dabanyndan soýdular diýen söz. Nesimini dabanyndan soýdular. Munuň özüniň ýörite rowaýaty bar. Bagdatda bir gün bir oglan bir goşgy okaýar ýygnakda. Hak hakykaty görýän göz gerek meni görmek üçin. Özüni görýän göz meni görüp bilmez diýýär. Şu goşgyny okanda garşysynda oturanlaryň biri öz ýanyndan Haky, hakykaty görýän göz gerek meni görmäne diýmegi, ýagny men Hudaýdyryn, Men Hakdyryn, men hakykatdyryn diýdigi diýip many alyp, muny baryp kazyýa şikaýat berýär, bir pylany gelip şeýle goşgy okydy diýip. Kazy-da bu adamyny tutdurýar, tutduryp muny şikenje berýär, bu goşgyny kimki aýt bize diýip. Onda bu goşgy özümki diýýär, diýmeýär Nesimiňki diýip. Nesimi şikenje bolmasyn, Nesimi horlanmasyn, goý horlansamam özüm horlanaýyn diýip aýtýar. Ýöne iň soňky wagtda Nesimi gelip ýetýär. Aý duruň kazy, näme, ýaňky goşga meňki, başdan aýak okap bereýin diýip şu goşgyny başdan aýak okap berýär. Şo taýyny okyýa. Hak hakykaty görýän göz gerek meni görmäne. Özüni görýän göz meni görüp bilmez diýip. Onsoň bu ol adamyny azat etýeli, Nesimini tutýaly. Nesimi hudaýlyk satypdyr diýip Nesimiýe Iň uly bir dünýäde bolmadyk işi etýäler. O-da şu dabanyndan soýup, derisini alyp, içine saman dykyp sallap goýýarlar. Soň-da elini, goluny kesip, derwe her derwezeden bir elini, bir buduny sallap goýýarlar. Hudaýlyk satan adama, Hudaýa ters gelen adama şeýle jeza berýäk biz diýip. Şularyň hemmesi goşga gowy düşünilmän edilen iş. Hakykaty görýän göz gerek meni görmäne. Men Hudaý däl-ha, men Hudaýyň bir alamaty. Hakykat, Hak, Hudaýdyr. Her kim meni görse-de mende Hudaýy görmelidir. Emme özüni görýän göz meni görmez. Özüni görýän göz kim? O men-menlik satyp ýören. Gurur, magrur adamla men-menlik satyp, men öýtýän, men beýtýän, etmeýän işini etýän diýip, men-menlik satýan adamlar-a meni görüp bilmez ola. Sebäbi men olar bilen işim ýok. Men-ä dogry ýolda gezýänleri görýän, dogry ýolda gezýänler-de meni görer. Ýaňy çykarypdyrlar-da manyny. Hawa, asly manysy şudur. Atalar aga ýene şuny ýapmakak ýene bir ildeşimiz ýazypdyr-da. 18 müň älem ählim, bar eden Rebbim Jelil. Şu 18 müň diýen manyny bir açyklap beräýseňiz diýip haýyş edipdirler. Allah Tagala şu dünýäni ýaradanda hemmesini üç bölümde ýaradypdyr. Birinji, Agaçlar, otlar bula 6000 porum agaç, ot şulardan ýaralypdyr. Ikilenjisi gaty daş, şuňa meňzeş zatlardan-da alty müňini ýaradypdyr. 6000 sany jandar heýwan ýaradypdyr. 6000 heýwan, 6000 ot, giýah, nabat diýerdi biz. 6000 jamat. Ynsan, haýwan bula şu jandarlaryň içinden. Nabat, agaç, otla bula. Jemat, daş şu zatlar. Üç sany, üç sany 6000, 6000 jemi bolýar 18000. Bes ýer ýüzündäki zatlaryň hemmesi 18 müň formdadyr. Hä, onda şonuň üçin 18 müň älem ýa älem ýaradym ýa Älem ählim, dünýäň ýüzündäki zatlar diýýär. Allah razy bolsun. Ne gowy zatlar bildik. Taňryýalkasyn açyklanyňyz üçin.